hormatly dostlar, Türkmen tabiaty gözellige ören bay. Ata vatanymyzyň dağynyň hem çölüniň hem howasy şeýle bir gözel. Güýz paslam tabiatda oturmagyň diýilýän mövsümi, hem de ne diýilýän Ahal welaýatynyň bäherden etrafynyň çäginde dağ tabiatynyň leýdet almagy bar ýas. Edip bolsa dağın gözelligi bilen sizi ýakyndan tanışdyrar. Mehman dostlar, dağ tabiatyna gedilenjimiz dowam edýär. Intek barmaly ýerimize ýetemdik. Ýol belediň ýerine düşüp barýar. Ýene näçe wagt ýöremelimiz belli däl. Mene tuğulumuna ayna ýalýar. Dağın arasyndan geçip gidýär. Ýene de çeşme tapypdyr. Yine bir mehriban adamlar, 104 yıl yaşan çınar ağacı. Nohrovatını öd borçlu gödürlük çayı. Yine çınar ağacının düğünü edil. Boğuk yarak borçtur. Yine şu ağacın düğünü. Mine mehriban adamlar, yodani iýerlesem yola barar, yolu iýerlesem hem ýyle barar diye Türkmen halky neşwat dağın içindäki yol ýoldalyk barýar. Ahal welaýatynyň bäherden etrafynyň könegümez owazynyň çägine geldik. Mine könegümez diýilýän owa. Az bir parahat ilat. Bir de bizim orada özümüzün dağ tabiatyna seyahatimizi dowam edýäs. Bu neçat goňşy ýa operatorun wezipetini ýerine ýetirýär. Men burully bolamdan ýönemeli tekillerden gelýärler, bu hel Instagram diýip YouTube diýip kelimeler gaýdana diýen okda. Kamera affını açık. Kamera affını açtı. Şu an sürücünün affını açtı. Bak kişinin avtoğlu olsa yiyeceğim ne oluyor? Böyle avtoğlu olsa kıyımlarken. Her giden buyur oluyor oluyor. Yürüyorum kalt çedik gidiyor da. Son için boyut kayıttım da. Ben son için boyut kaydıptın avtoğlu olmayı. Yine büyük motorda gidersin. İlk motor bu yolları bolunu. Bet motor. Onu satmasın yani. Teleden ağırlar ben altına. Beni
yola seredeyin. Elin ayırdan diye. Hem bilem dok nere var ya. Nereye gitme var ya. Daha bir şey var. Nasıl çıktıktan sonra ya. Türkmen Tebigatının Güzel dağına fiilimiz devam ediyor. Tek varmalarımıza yetemde oynayan. Yol belediyenin çıkıp var ya. Hasan yetişemedi elinde. Dağ yoluna, çöl yoluna bilet bol. Dağ yoluna çat açmayan bulut bol. Çöl yoluna tirkeş bulut bol. Tesli olsam doğru ona laf gitti ya Kerim ağa. Dağ yoluna bilet doldu ya Şafir. Benim tek biletçiliğim de yok. Yoldan giderler, yol giderler var ya. Ne yol beledin iyidinden ay ettik. Gelmeli yerime de geldik. Gelemi de belli değil. Tuğlama ne cülgöde dağın arasında su var. Çeşmeyen su mu silim su mu belli değil. Eğer onu yerde çok olmadan sonradan aydarlar. Yanacak konuyu geçiyor yollar. Dedi öyle. İri ağaçları. Türlü meyveli ağaçlar var. Yine bu olsa küçük bir çeşmen göz başı. Ünseriye ortamından aşağıdan su çıkanlar. Şu suvam yoş dama köl var diye şeyler ben geliyor. Anlıkları. Yine gelen vadımda da yerli çobanlar bir de çevisin bağırı sonunu bitirip verdiler. Adamla kaynatma da tayyar oluyor. Ne aman işlemimiz açık olsun. Fiilimiz mübarek olsun. Yine de oğlun kapırgatından kalkmaç. İşlemimiz açık olsun. Sizin neticeden yersiniz de. Yine tütsüğü için göğü önümler. Ne bir kartoşku. O da gömülün. Başına falga orayan ekenler. Kartoşkanın yeren mani. İki böyle yan ekenler. Redip çıkı getirip verdiler. Neticeden yeriz. Yani şey edip sizin ağdama su örtmemiz devam edeceğiz. Biz yadır dağın çür başına çıktık. Bir yerleri yem Balkan vilayetinin Maktumlu etrafının çayına değişli. Bir ömrümde işim düştü köplere. Salasallım hayiş bilen yüzlendim. Adamlara bağlı olmadık olsam belki olan kadrını hem bilmezdim. Adamlar men sizi alkışlayarım. Men size bağdağlı misalı kerep. Şahatlığımı paylaşmaya gereksiz. Hesretim eksere has beter gerek. Salamlaşıyaz köçelerde sataşıp
el eli kısanna yılaya yürek. Yolu düştüm, uğratmağa gereksiz. Yollan soğu düştüm, has beter gerek. Sarpatın saklasın adam adamın. Galan hiç, galan datlar bir derek. Dirlikte dayanmağa gereksiz. Ölen günüm varsa, has beter gerek. Dağımız sınaki yollan var ya şu an. Yolla buraya da toprakları yeni bir tane davet. Doyup şey adamdan buraya da doyup oluyor. Ine de Balkan vilayetinin Magtumun etrafının Kürüjdey owasyna geldik. Bismillah.
Kattık yapaydı aynen tulur. Ne olurdum. Öyle hafta olalım da yedille. Yine şu an Matım Etrağı'nın Kürüç'teki ovasına var ya. Meteorunu dağılıyor yolla. Yine önümüzden yine bir hafta ola geliyor. Bir hafta ola koy vermeli. Olmadı. Öyle tekrar bitebilirsin belli de. Otomik mi? Maltum oluyor ne yapamazsın? Matım Etrağı'nın Kürüç'teki ovası. Oduluklar kadar etrafı yaptım Matım Etrağı. Tepeden aşağı iniyor hatta şu an. İnmetine inerdim ama kayıtçının başı yoldan çıkmadılar ha. Ya kayıtsın laf farkı yok. Bu kayıtçı lift diye ama. Kayıtsın lift çıkarırlar diyoruz. Dayıdan. Ne oğlum yürek kartinesi var da. İnternetten vardı buna göre motoru. Şu Kürüç'teki ovasına var yani olmuyor. Aa, kızıyor. Yürek şeklindeydi ya da. Ne bu orta Gödel Sumborun nar deyip tarifi etirilen nar. Ne narın mevsimim yetip geliyor. Adatça sentyabr ayının ayarına yetişiyor narlar. Kürüç'teki ovasının çayırına, Sumbor deryasının eteğine siyahatımız gidenencimiz devam ediyor. Deryanın iki kaptanına da rahiyetlerin bağ vakçalı meydanları var. Orada nar ağaçları var. Ayva, armut, alma, evet, türlü olmuşlu, yemişli bağlar var. Yine mehvan adamlar bu olsa hoda gazı. Yine adır hodan yolup alalı. Yine ava köme veriyor. Yine iki tane hoda aldık. Tamam. Matımın atamıdın bir koşkusuna geçenler kara renk olur diye. Hodun daş postunu adregun gülü karıp taşa sarsan kara renk olur diye. Ne? Görünür. Netice edenden. Slice'ları mi? Görünür. Bismillah. Sonra da katlamalım mı? Oo, bu at benim vakti da. Çığırak bakma. Sütlü vakti diye. Hı hı. Sütlü vakti. Böyle biraz koysan, taşına el koysan, katı gitsi, hemen yağlı olur. Bu at sütlü vakti diye. Daşı karal diye mi eline? Oo, şu taşı da. Taşı var. Bak. Ne bu olsa böğürsün. Şu kararakları biçen.
Tere tap bolmasaň tikenlek. Maktumul etrafının kurujdey owatyna raýatlaryň bağ bakçaly mellek yerleri var. Bunda her türlü alma, armut, nar, erik, üzüm, umuman meweli ağaçlar ösürilip yetiştirilýär. Ülje ağaçlaram var. Bu yani armut. Ne bu olsa hurma ağacı. Yine Kurujdey owatyna Hoca Muhammed avalarda mihmançylykda bagyny millek ýerine bolama çeviş toýdy, çevişiň etinden ýaňy kakmaja miydik, börege miydik, inem utap getirdiler. Hoca Muhammed ağa bereketiň artyk bolsun. Bereketiň ýetilmesin. Hocam derim ama agyrlyk bolsun, bagtyarlyk bolsun. Ine bulam Hoca Muhammed ağamyzyň bagy. Bagda da ýaňam aýtdyk, durly bolmuşly ýerimişler. Alma, armut, nar, üzüm, hoz, ülje, arat hemmeti bar. Ine bu oto bolsa, mehriban adamlar, limon otu diýilýär. Ve israk görseň, edil limonyň tagamyny berýär. Köplenç bunu guradyp, ýa-da guratmanam çaý atyp içýärler. Saglyga peýdaly. Ne bu ösümlik bolsa dağ narpady. Adaty narpadylardan birazcık tapawutlanýar. Iti bilen hem daş görünüşem azıcık tapawutlanýar. Yani ören iti var. Ile raýatlar şu bağ bakçaly millek yerlerine gögörme mekipdirler. Mekke joğun var. Ne? Pomidor var. İnsana bagt üçin nämeler gerek? At gerek. Yol gerek hoş hyýal bilen. Her goşgymda kämil bolmana derek. Onuň barha kıyın düşýänine radymen. Rady, çynym bilen sadan söýýän. Rady, halal saçagymda çöregim. Rady, çalyrypdyr saçlarym eýýän. Rady, herne üýtgemendir ýüregim. Rady, güller ýüpek sowsana döndi. Rady, ýüregimde özgäň ağysy. Rady, mydam güneş bolsyna dolly. Asman bilen şu deminiň arasy. Rady, köp büdüredim çağa misaly. Ýalňyşdym, ökünnim ilki wadalar. Şonda gökden inen perişte ýaly duşdy maňa oňa-doňa adamlar. Rady, köçelerim ýüregim ýagdy. Rady, kükrегimde diňenok owaz. Berdi maňa bir ömürlük bu bagty geçip barýan ýaşlyk, geçip barýan ýaz. Rady, joşdum toprağımın toyunna. Duğdun siledim, soğuşdum ýasyn. Edil maňa şu toprağın goýnuna gosal bolan hem bolmadyk ahlatym. Gerekli pursatym iňdim elime. Begendim, söýüldim, çekdim men zary.
ine şu zatlaryň meniň täleýime miýesser edenine müňde bir rady. Men seni del gözden gorasym gelýär. Kalbyma hasrat siňipdir gabanyp. Men seni her ýellen gorasym gelýär. Belaweter gelýänliň awanyp. Umyt ýüpüm tal boýnuny dakma sen. Gözlemden söýgüni aňyp dursaňam. Şol söýgüniň hormatyny sakla sen. Duýgumy del duýga garşdyrsaňam. Senin göwnüň del gözleri awlanar diýip heder edip ýörün anansaň. Şeýle bolsa meniň kalbym daglanar. Söýgüň gözden maşanýanyny duýamsaň. Anha meňe duýgularym daganyk. Tüsse däl, ot bolup köräsim gelýär. Dünýäň soňsuz ýoluna çen gabanyp, men seni del gözden gorasym gelýär. Ene bu bolsa Summar deriýasy. Yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, Summar deriýasynyň hanasy bir näçe ýyl bäri gurap ýatan eken. Şol arsal bereket bol bolup Summar deriýasym akyp başlapdyr. Seher turup syl ýüzüňe çağaňy. Päkliňde bolup bilseň şonça bol. Sen sanama garataçyň agyny. Sen sagaman öğreniňe monça bol. Biz hemmämiz şatlyk üçin doğulduk. Şoň üçin hem geçdigine şunça ýol. Şat günleriň köp bolmanyna gynanma. Şat günleriň bolanyna monça bol. Goňşyň gozgama. Göçmetin goňşyň, goý öçmetin ölçermesen oduny. Aýaklaryň äçek ädimin äder, göröçleriň görür görjek tadyny. Seher turup syl ýüzüňe dünýäni giňliňde bolup bilseň şonça bol. Bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sogulup geçmeýänne monça bol. Elbet var. Bu bağlar geçti deňiňden, bu ýagyşlar seniň üçin ýagmasa, bagy iki ýana bulanyna tupan, zerur çygy gül ýüzüňe degmese, gyýky ulaşyp geçip gitse deňiňden durnalaryň ýyllar kimin hatary, seni gozgamasa beýik ýaşaýyşyň çödülen hem çödülmeli mataly. Şoň üçin syl ýüzüňe dünýäni özüň hakda, goňşyň hakda pikir et. Bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sogulup geçmeýänine şükür et. Mehman adamlar, gözer diýarymyzyň dag tebigatyna syýahatymyz dowam edýär. Biz Matum etrafyndan gaýdyşyn, Beherdin etrafynyň çägine ýerleşýän Kowata, Ýerasty, Köle sowulluk. Häzir Kowata, Ýerasty kölüniň ajaýyplyklary bilen siz gaýbana tanyşyp bilesiňiz. Ne o girmäken ýürüte şuňary petek almaly. Petegiň arka tarapyna gowaň ölçegleri hem şol Ýerasty kölüniň keter bejerji käsitleri hakynda maglumatlar bar. Ne bideler gowaga girip barýasyna şuňary baskançaklar bar. Kuşlar var.
yavan kepleri, başka sayfak gögorçun oluyor. Bir yerde oturup dinlensen oluyor. Inte köle ipetlirak yol var. Şol köle içinde şun yani batkançaklar var. Arasında oturup dinlenmek için bir öte oturuşlar şekiller ediliptir. Kovan düğüne aralaştığınca bir neme kovata mütgüye hem içinin kovan temperatürata mütgüye bir neme dımıgrak kova giren adına şol yer astı kölün öz boluşlu iyisi burun oraya olam eğer arçmanç pahanasında şu arçmana tan suundan çıkıyorum orada bir heli yumurtqa tagamlı su var bolyanlar. Şol yumurtqa tagamlı suun iyisin veriyor. Yürüte kabinecikler var. Bir yerde giyimlerini atmak için yürüte atışlar ediliptir. Şurada giyimlerini atsayan sonra köyle gidiyorum. Hani de köl. Şu yerdenim kölün su başlanıyor. Kölün su yılcacık. Hani de suya düştük. Şimdi çıkıp barıyaz. Hani de çıkalım. Kovatan su şeyle bir kovu. Peydali. Yöne bir emmat var. Oğlum girmedim değil. Suya düşmedim değil. Son taşına çıkmadı. Yine şey deyip batkançaklardan yürüyüp barıyam. Yine vaktiyle taşına çıkan yok. Haşlayışımı öğrenen ben. Hem maşık oluyor. Yine de insan batkançak. Yine şunun ulan mehriban adamlar Gödel diyarımızın dağ tabiatını
öz boluşly gedilenjimiz tamam bolýar. Indi urumuz Aşgabatda tamamen öz ojagymyza baralym. Her kime de ajaýyp diýärmizin göder künjeklerinde diň alyp aran göwünlere teselli vermek, aran vermek diýip etsin. Ojaklygymyz abadan bolsun, artlar bereketiniz kän bolsun. Yurdumuz parahat bolsun, ýerimiz abadan bolsun.